Gepriyer Azatlyk Radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Aziýanyň ösüş banky täze hasabatyny türkmen ykdysadyetiniň kynçylykly şertlerini ikrar edýär. Aziýanyň ösüş bankynyň 2019-njy ýyl üçin ökleminiň ösüş çaklamalary boýunça çap eden soňky hasabatyny bu ýyl Türkmenistanda inflasiýanyň 9%, jemi içerki önümiň ösüş tepkiniň 6% barabar boljokdugy çaklanylýar. Şeýle-de hasabatda hökümetiň amala aşyrýan ýeňillik reformalaryny olaryň sosial täsirini hasaba goşup durmuşa geçirmegiň zerurdygy bellenilýär. Aziýanyň ösüş maglumatlary 2019 adly soňky hasabatda beýleki Aziýa ýurtlary bilen bir hatarda Türkmenistanyň ykdysady mümkinçiliklerine syn hödürlenýär hem de onuň perspektiwalary babatda maglumat berilýär. Bütün Dünya Bankynyň makro garyplyk syny 2018 adly hasabaty Türkmenistanda inflasiýanyň ýokarlanmagynyň hemde sosial ýeňillikleriň ýatyrylmagynyň ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini we hojalyklaryň hakyky satyn alyş ukybyny yaramazlaşdyrýanyny aýdýar diýip Aziýanyň ösüş bankynyň hasabatyna Bütün Dünya Bankyna salgylanýar. Türkmen hökümeti 2018-nji ýylda jemi içerki önümiň ösüş tepkiniň 6,12% barabar bolanlygyny ma'lum edipdi. Aziýanyň banky ösüş maglumatlary hasabatyny Türkmenistanyň guruluşyk puwdawyna böwüşeňligiň täsiri bilen hyzmatlar ulgamyna ösüşiň 2017-nji ýyldaky 7,19%-liginden 2018-nji ýylda 6,18% haýallanlygy bellenilýär. Şeýle-de hasabatda ýurdun oba hojalyk puwdawynyň ösüş tepkiniň 2017-nji ýyldaky 5,19%-liginden yaramaz howa şertleriniň strategik hasyrlary hususan paýta we buğdaýy ýetiren täsiri bilen 4,18% düşenligi habar berilýär. Ýatlasak Azatlyk Radiosu 2018-nji ýylyň dowamyny hususan maý aýyna ýurdun dürli künjeklerini turan duzlu tupan we onuň daýhanlaryň durmuşyna ýetiren oňoýsuz täsiri barada wagtyna habar berip gelipdi. 2018-nji ýylyň ýanwaryny aýlyk haklarynyň pensiýalaryň we talip haklarynyň 10% ýokarlandyrylygyna garamazdan inflasiýanyň hemde valyutanyň resmi we gara bazar narhlarynyň arasyndaky ara tapawudyň giňemegi bilen sarp edijilerde aýratynly hususy sarp edijilerde ösüş pesa gaçdy diýip hasabatda aýdylýar. Munyň bilen baglylykda Azatlyk Radiosu tas 2 ýyl goly wagt bäri ýurtda esasy iýmit önümleriniň gytçylygy we gymmatçylygy, un çörek ösümlik ýagy ýaly gyt we gymmat harytlary döwletiň ýeňillikli bahasyndan satyn almak üçin döwlet dukanlarynyň öňüne döreýän nowatlar barada habar berip geldi. Ýurtda ykdysady ysgynsyzlyk täze ýyly geçip hem dowam edýär. Mysal üçin Azatlyk Radiosynyň Aşgabatly habarçysy 7-nji ýanwarda paýtagyň bazarlaryna sewdanyň pestligi sebäpli käbir satyjylaryň dukanlarynyň işini wagtlaýyn togtudynyny habar beripdi. 2018-nji ýyl üçin resmi inflasiýa sanlary el ýeterli däl. Ýöne 2018-nji ýylyň noýabr aýyna Halkara Valyuta Fondu ýurtda inflasiýanyň 2017-nji ýyldaky 8%-liginden 2018-nji ýylda 9,14% ýokarlananyny habar berdi diýip Aziýanyň ösüş bankynyň türkmen ykdysadyetine synyny aýdylýar. Geçen ýylyň iýul aýyna Birleşen Ştatlaryň Johns Hopkins Uniwersitetiniň ykdysadyet boýunça professory Steve Hanke Türkmenistanda inflasiýanyň 1,24% baryp ýetenligini hasaplapdy. Muňa parallellikde şol gabatlar dollaryň gara bazardaky bahasy tas 29 manada çykyp Merkezi bankyň kesgitlen 3,5 manadyndan 8 esse töwereg gymmatlapdy. Daşary ýurtly çeşmeleriň çaklaýyşy ýaly ýurtda valyuta bazaryna edilýän basyşyň importa durýan harytlaryň baharlaryny ýokarlandyrmagy bilen ýurtda inflasiýanyň hakyky görkezjisi has ýokary bolmagy mümkin diýip Aziýanyň ösüş bankynyň hasabatyny aýdylýar. Hasabatyň Türkmenistana bagyşlanan bölümini Aziýanyň ösüş bankynyň Aşgabatdaky rezident missiýasyndan Cennet Hojanazarova ýazypdyr. Hasabatda hökümetiň döwlet harçlamalaryny ymykly azaldanlygy bellenýär. Ýöne beýleki tarapdan Türkmenistanda hökümet kaşaň mehmanhanalary we gymmat bahaly guruluşluklara pul harçlamagy dowam edýär. Türkmen hökümeti 2019-njy ýyl üçin döwlet büdjetiniň 70%-nyň ilatyň ýaşaýyş durmuş üçinçiligine, ýagny sosial puwdagy gönükdirjekdigini aýtdy. Şeýle-de hasabatda Türkmenistanda amala aşyrylýan ýeňillik reformalaryny institutlaryň reformalary bilen utgaşdyrmak maslahat berilýär. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap, ondan ozal ilata mut berilen gazy, togy, suw we
beýlik hyzmatlary tölegletdi. Hojalyklaryň hakyky girdejilerini ilatyň satyn alyş ukybyny, ýurtda işsizligiň derejesini we garyplygy hasaba goşup olary ösdürmek ugruna tagallalary mälim etmek üçin ýurtda häzirki wagtda amal edilýän sosial goragluluk maksatnamalaryny gözden geçirmek zerurdur diýip Aziýanyň Ösüş Bankynyň apreliň başynda çap eden hasabatyny aýdylýar.